Bugün Türkmen ýaýlasynda giňden tutulýan türkmen toýunyň şowkuny ýagdaýy emele geldi. Joşgyny aýdym saatlar ýaňlandy. Baýramçylyk dawralaryna türkmen halkynyň millidiri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdaramyň şuňur mazmunly eserleri şeýle halkymyň gadymdan gelýän parahatçylyk töýjüligi, hoşnetlik goňşulygy, dostlugy, açyklygy, zähmet söýerligi we dörrejiligi esaslanýan dep desturlary öz beýany tapdy. Soňra bir ýerde Arkadaly Gahrman Ferdaramyň ýurdumyzda giňden bellenýän şany bayram, milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli iýilen gutlagy golly. Hormatly prezidentimiň halkara Nowruz güni münasibetli halkany iýilen gutlagyny belleşýär. Gahrman Arkadamyň Hakyda Gowhuratly kitabyny bagtyň hem döwletleriň suratlary we pursatlary hökmünde türkmen topragynyň gözellikleri, milli gymmatliklarymyz, tabiatyň bahar mewsimi bereketli hasyl mysal getirilýär. Nowruz bayramyna berja edilýän ekrançylyk hemde daýhançylyk bilen bagly dep desturlarda bu ruhy we maddi gymmatlyklaryň görkezilmegi, Gahrman Arkadamyň kitaplaryna gymmatly maglumatlaryň halkyň şöhratly taryhy, baý mirasy bilen berk baglygyna we terbiçilik taýdan ören ähmetliligine güwä geçýär. Şany bayramyň hormatyna goralýan davrada durly aýdym saly çykyşlar, şol sana teatr artistlarynyň çykyşlary giň ýerinde ýaýlanyrly. Adimy degurlardan bäri Nowruz bayramy tabiatyň uýanmagyny we ýaşaşyň täzelenmegini alamatlandyrýar. Baharyň gelmegi bilen daş döwrümizdäki ählidat özümiziň anyny öýgerýär. Reň-bireň guraçýar, ýer ýaşyl begrese bürünýär. Köpet dağın dağ eteklerinin ajaýyp tabii gözelligi, ösümlikleriň we gülleriň ýyzy bar gurýan arasy howa hemmeleriň göwüni göterýär. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görne türkmen halkynyň baý medeni mirasyna münasip orun eýleýän bu ajaýyp bayramyň köp hasalyk dep desturlary täze mazmuny eýe bolýar. Ağır gıynaç, yün gıynaç, yükün parça gıynaçlar bidat dursun başını, anlarlıçırım, nitim etsin. Bu dağlarım çoğu değil, gülüyken altı renkli, gülüyken altı renkli, yani dilin şahitimi, kökün yüdüğü zinki, yani dilin şahitimi, kökün yüdüğü zinki.
şäli Nowruz bayramy 2009-njy ýylda UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanyny girdildi. 2010-njy ýylda bolsa Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 64-nji sessiýasynyň dünýä medeniýeti bölüminiň gün tertibiniň şäherlerine 21-nji martda Halkara Nowruz gününe belleme hakynda kararnama kabul edildi. Munyň özi bu ajaýyp bayramyň halklaryň arasyndaky dostluk atmosferi inde raýdaşlygy berkitmekde ähmetiniň onuň ornunyň ikrar edilýän nufusnamasydyr. Şeýlekde Nowruz döwürleriň üzmeksiz baglanşygyny we nesilleriň dowamatllygyny umumy adamdan insan-perwer gymmatlyklarynyň miýdemezligini özüne jemlemekden medeniýetary dialogyň ajaýyp misalydyr. Halkymyň bu ýokary insan-perwer we ruhy ahlak gymmatlyklary garaşdyky Michel Bitera Türkmenistanyň oňyn içeri we daşary fiýaratynyň esasyndy diýär. Şeýle olar döwlet başlamy we gahrman arkadamy tarapyndan ýöňe sürilýän ähli kararnama we halkara birleşiginiň giň golugyna eýe bolýan asly başlangyçlaryna öz beýany tapýar. Şunun bilen baglanykda watanymyň Michel Biteralygynyň 30 ýyllygy bellenýän şu ýylyň ýurdumyň teklibi esasynda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň kabul eden kararnamasyna laýyklykda halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip oglan edilenligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Joşgun aýdymtarlar we tähnolaryň çykyşlar bayramçylyk dawratynyň şowkuny has artdyrdy. Olarda mehriban watanymyň awadançylygy we gülläp edişi, halkymyň miýdemet agdybyligi we jebitligi, ýurdumyň faýla bolan dörejlikli ýolundaky önemli ädimler wagt edildi. Folklor, etnografik sahna eserlerini, artistlaryň çykyşlaryny adymy döwürlerden şu günlere çenli gelip ýeten Nowruz bayramynyň taryhy hemde däpler janlanyrly. Soňky saatlaryň belin ruha betlenen aýdym sahatlary, folklor hemde tam toporlanan joşuň çykyşlary, ösüçleriň belentliklerine tarap bedew wadilen önemli gadam urýan ýurdumyň awadançylygynyň, merdany halkymyň bagtyar durmuşynyň sinasy bolup ýanlandy. Nowruz ýaýlasynda bedelen ağa öýler dikilip, türkmen owasy ýaýwanlanyrly. Onda halkymyň ýaşaýyş durmuşy, maşgalar bilen bagly parasaty däp desturlary, owa durmuşynyň aýratynlyklary şoklanyrly. Kelede bir ýerde milli amaly haşam sunatynyň eserleri we senetleriň görnüşleri görkezildi. Hatara oturulan nurana ağa öýleriň ýanyna guralan giň meşhurly medeni köpçülikleriň şäherlerde halkymyň ýaşaýyş durmuşyna degişli görnüşler janlanyrly. Munyň özi ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şany senäni ýokary guramaçylyk derejesinde ýaýwanlanmak orna toplumlaryň şäherleriň amala asylýanynyň aýdyň beýany urly. Nowruz geçen asyrlaryň dowamyna halk dörejileriniň ähli görnüşlerini özüne jelmedi. Her kuwata ol dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bunda ikrar edilen öz boşly milli mirasdyr. Muny türkmen halkynyň sunatynyň, senetleriň we öz boşly däp desturlarynyň aýry-aýry görnüşleriniň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanyny girilmegen tasdiqlýar. Daşky goşa bilen saglaşykda ýaşamak, tabiata aýawly çemeleşmek türkmen jemgyýetiniň dünýä garaýşynyň we durmuş filosofiýasynyň esasy ýörelgelerini birdir. Şunun bilen baglykda milli bahar bayramy münasibetli ýurdumyzda ähli halk bag ekmek dawralarynyň ýygydyly geçirilip, müňlerçe bag nakalarynyň oturdylýanyny bellemek gerek. Netijede feýilgäklaryň we baglaryň sany ýyl saýyn artýar. Insan eli bilen döredilen tokoy zolaklarynyň meýdany giňýär. Zähmetýär halkymyň köpasalyk ekrançylyk medeniýeti, tabiata, onuň baýlyklaryna aýawly çemeleşilýänine şaýatlygy diýär.
Türkmen toprağının owa hojalygynyň ötüşi babatda dünýä sivilizasiýasynyň iň gadymy ojaklarynyň birigi Almataýdan tasdiklany. Baharın gelmegi Rayhan üçin täze jogapkärçilikli mögsümiň başlanmagyny aňladýar. Orada da meýdan işlerinin başlanmagyna ak pata vermek bilen baglanyşly dep desturlar bar. Türkmen halkynyň döreden bilni gymmatlyklarynyň hatarına ahalteke bedewlerine möhüm orunda ýeşiller. Bu gymmatlaryň halkara derejesini aqrar edilmek bolsa, Türkmen halkynyň onuň döreden gymmatlyklarynyň dünýä ýüzündäki awraýyny hasa belende götürýär. Ajaýyp ahalteke bedewlerine atlanan edler çapyk tuwarlar Türkmenistany geçirýän milli bayramçylyklaryň baş gahrymanlardyr. Alqınış milli at üstündäki oýunlar topary at çapmaň ýokary usatlan gorkadylar. Bu topar diňe bir ýurdumyzda däl, esem daşary ýurtlarda meşhurdur. Ahatekatlarynyň gözelligi, asylly keşfi, sardamlygy we ýyndamlygy türkmen ýigitleriniň at çapmakda usatlygy ýerine ýetirýän çylşygyny tilsimleri tomaşaşlarda hemişe aýratyn täsir alýar. Alqınış milli at üstündäki oýunlar topary ýençeme halkara bäsejleriniň we festiwallaryň bayraklarynyň eýetidir. Şöyle topar, Manaka Knyazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen halkara sirk sungaty festiwalyna gatnaşyp, altyn bayragy we beýleki ýürüýte bayraklara munasip boldy. Alqınç topary ajaýyp üstünlikler bilen meşhur ahalteke atlarynyň bütün dünýädäki şöhratyny hasa belende götürýär. Onunki şany bayram münasibetli gurulan da barada bu toparyň agdalary özleriniň çylşygyny hereketlerini görkezdiler. Şeýlede ýurdumyzda bolýan jahan keşdeleriň ýüzden gowragy Nowruz ýaýlasyna ýaývynylan bayramçylyk dawralaryna baryp gördiler. Olar ilki bilen türkmen topragyna bildirilen mehmansoýarlyk we tutumly toýlara gatnaşmaga dördilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman ynykdamda tüýsürekden çykan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen halkynyň milli ruhyna gowap derejede gurulan bayramçylyk dawralary halkara Nowruz gününiň derejesini we ähmetini belende götürýär. Daşarutly syýahatçylar bayramçylyk şäherleriniň guramaçylyk derejesine ýokary baha berdiler. Şeýlede şany bayram münasibetli Nowruz ýaýlasyna gurulan dawra milli bahar bayramynyň hormatyna ýurdumyzyň medeniýet we sungy dostlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen bayramçylyk konsertinden dowam etdi. Munyň özi şany tinäniň medeni maksatnamasynyň guramaçylyk derejesiniň köp taraply käseti iyi bolanlygyny görkezdi. Ýurdumyzda bu ajaýyp bahar bayramy halkymyzyň asyrlar açyp gelýän milli däp desturlara bolan hormatynyň nowatdaky beýany urly. Aýdym saada çykyşlar köpü uşgyny käseti iyi bolup, olarda halkymyzyň döreden gymmatlyklaryna bildirilýän hormat sarpy öz beýany tapdy. Gülgül zara we senep Nowruz geldi ilim atly edebi sara kompozisiýa bir ýerde gurulan bayramçylyk konsertina bagdala berdi. Soňky dostlaryň özleriniň dekinleri we ustatlyklary bilen milli sungatyň häzirki zaman derejesini belende götürdiler. Mälim oşaly çeper dörejilükde milli bahar bayram münasibetli eserlere möhüm ornuň değişildigini bellemek ýakymly. Munyň özi halkymyzyň taryhyny dowamyna döreden ýaxşy desturlaryna ähli halk tarapynyň aýdyn nişanydyr. Nowruz bayramynyň dawratynyň we derejesiniň hasa belend bolmagy şany tinäniň medeni maksatnamasyny ýokary derejede taýýarlamak uğruna edilen tagallanyň aýdyn netijesidir. Munyň özi ýurdumyzda ähli halk bayramynyň guramaçylyk derejesine hemme taraply esasy çemeleşilýäniň nowatdaky beýanydyr. Aýdymçylaryň we sadanlaryň, şeýlede artistlaryň birlikdäki çykyşlary ýurdumyzda arkadaly gahrman terdarymyň başlanmagyna amala asylýan belend maksatlaryň mehriban watanymyň sağlaşyk ötüşiniň tenatyna urly. Munyň özi milli gymmatlyklary gowrap saklamak, sungatyň sağlaşyk ötüşini üçetmek uğruna edilýän aladanyň oňy netije berýäniň görkezýär. Häzirki döwürde milli däp desturlarymyz döwrewap derejede ösdürilýär hemde mani mazmuny taýdan baýlaşdyrylýar. Munyň özi halkymyzyň aýratyna ýaşlaryň jemmeşlik ötüşine munasip goşun goşýanlyklaryny eşkär edýär. Şunda mehriban watanymyň gazanýan äri türlü üstünliklerini munasip derejede wagt etmek, sungy dostlarynyň öňüne durýan möhüm wezipeleriň biri opturýanyny bellemeli. Ajaýyp bayramçylyk konserti meşhur aýdymçylaryň, teatr artistlarynyň birleşen dörejilük tankende hor toporlaryň utgoşukly çykyşlary bilen dowam etdi. Soňky dostlarynyň aýdym sazlaryna we joşgyny tansaryna parahatçylaryň hemde awadançylaryň ýurdu hökmüne aqrar edilen garaşyk watanmyda bolan bu ýysan şop ýaňlany.
bayramçylyk konserti Türkmenistanyň halk we at gadanan artistleriň meşhur aýdymçylarynyň aýdym-saz, folklor toparlanyş çykyşlary bilen utgaşdy. Aýdymçylar we sadanylar belent ruha wesilen çykyşlarynyň üstü bilen arkadaly gahrman serdarynda indi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamda indi tutuş halkymda gutlugyny beýan etdiler. Çykyşlarda adamlaryň beýrek bolan hoşnutly gatnaşgany, halkymyň agdybirligini, tebiat gözelligini wat edýän göňüň götürji aýdymlar ýaňlandy. Bugun aýdym saatsyň otunyň ustaatlary bilen bir hatarda sungat ýoluny ýan adam masan we eýän meşgullyk gadanan estrada aýdymçylary çykyş etdiler. Olar bayramçylar nazlary aýdymlar çemenliği bagş etdiler. Munyň öňünde bayramçylyk konsertiniň köp tarap esasy goralanyny görkezdi. Türkmen sungatyna alham çeşmesine ulan bahanyň keşfi hemişe esasy üns merkezine boldy we şeýle bolmagyna da galýa. Adymda gururdan märi şeper tödüň ustaatlary, bagşa sadanlary, ajaýyp tebigaty, bahar patyny, nowruz bayramçylygyny, gullaryň näzikligini diňepdirler. Bu ýörelgäniň häzirki döwrüň ruhyna kybap ýagdaýda ösürlýanyny we baýlaşdyrylýanyny bellemek ýakymly. Aýdym saarlaryň we joşguny tanslaryň utgaşmagyna ýaýwanlanan çykyşlar milli däp desturlaryň ruhy we köpügüşgüni derejesini açyp görkezdi. Munyň öňünde halk sungatynyň häzirki zamanyň şeper dörejiligi bilen saarlaşyny görkezdi. Şeýlede sungat ustaatlary özleriniň ajaýyp çykyşlarynyň üstü bilen ýurdumyzda milli medeniýetiň galkynmagy, asylly däp desturlarynyň baýlaşdyrma uğruna döwlet derejesinde alad edilýäni üçin hormatly prezidentimde we gahrman akadamyda bolan hoşalyklaryny beýan etdiler. Munyň öňünde bayramçylyk dawralarynyň ähmetini we derejesini hasa berende götüren ýakymly pursatlary urly. Halkara Nowruz güni münasibetli ajaýyp ýaýlada ýaýwanlanan giň meşhur dawralar akşamlyk şamano destur bilen dowam etdi. Ähli halk bayramçylygynyň esasy ugurlarynyň bir hökmüni iqrar edilen ot ýakmak destury göz başyny asalaryň jümüşinden alyp gaýdýar we döwürleri hemde nesilleri baglaşdyrýar. Munyň öňünde tutuş günnügür halklar bilen bir hatarda türkmen halkynyň milli däp desturlary aýratyn gadar goýýanyň we olary häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede dowama tatarýanyň nowatdaky sutnamasyna urly. Bu görnüşler häzirki döwürde asarlar aşyp gelýän milli ýörelgelerin we ýaxşy desturlaryň döwrewap derejede baýlaşdyrylýanyny, onuň nesilden nesile geçip dowama tatarylýanyny has aýdymlyk bilen eşkar etdi.